Är-heleý bolup ýaşajakla, ene-atasy razy, halkyň kefinden çüým ýaşap bilen akla. Indi enemiz Hatyja bilen Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň jüftlenjek gijesine. Şuny-da biliň, Pygamberimiziň ýaşaýşyndan bir ylym şi. Ýaň aradaý bir jowan oglan, kärger oglan gelip bir zat etdi. Men özüm öz ahullygymdan utandym şony etmedigime. Hudaý Tagala näme diýýär? Men Kurany Kerim size gaýym edip iberdim diýýär. Heý, gözüň bilen görüp otyň, ýüzlerçe neferiň haýyrlanmagyna sebep bolduň, biza derejäň hiç zat bilen çalyşma, inşallah kyýamat gün öňüňden ýalpyldap çykanda görersiň hemmämiz-de şaýat bolarys şonda. Är-heleý bolup ýaşajakla, ene-atasy razy, halkyň kefinden çüým ýaşap bilen akla. Indi gel bu gürrüňe gireýli, enemiz Hatyja bilen Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň jüftlenjek gijesine. Sadalygy göreýliň, jüftlenişleriniň sadalygynda, Nebi Ekremiň ýaşaýşynyň berekedinde. Eý jemaatlar! Şi Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň mübärek 25 ýaşyda bir 25 ýaşda-da bir Sasan patyşalarda şi şi ýurtlarda Fars ýurtlarda patyşalyň arasynda we ol Rum bilen uly jeňler bolýan zamanlar ha. Gaýta aýdaýyn. Indi Pygamberimiziň mübärek 25 ýaşynda da jüftlenişi mübärek enemiz Hatyja bilen izdewajy şi ýurtlarda patyşalar Rumyň patyşalary bilen uly jeňlere meýdana girilýän döwür girilýän ýyllar ha şo ýylda. Bir farmandalyň biri daýawrak bolsa, ony bahylçylyk edip öldürip, başga birini goýup, gyran-jyrana bolup duran uly bir ulkan bir döwletliň gyrlyşyp birin döwri haşy. We e, Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam de enemiz Hatice bilen jüftlenjek. Şuny da biliň. Peygamberimiziň ýaşaýşyndan bir ylym şey. Gözläň, şu Pygamberimiz aleýhissalatu wesselamden her näme bize gaşyn sabyt bolup, sebit bolup bize gaşyn gelipdir. Şu Pygamberimiz aleýhissalamyň tamam ýaşaýşy pagat sadalykda. Dünýä gelşinden tä mübärek dünýeden geçýänçä. Şemail-i Muhammediye diýip bir kitap bar. Gaýetüs-sul fi Şemail-ir Resul. Pygamberimiziň ýaşaýşyny ýazan bir çuňňur çuňňur kitaplar bar-da. Başyndan aýak oky tamamen sadalykda. Tamamen sadalykda. Tamamen sadalykda. Kep köpeltmänjik dogruja gönje kep köpeltmän oňşaňkar bolup ýaşamakda. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam dünýe taryhyň waraklary agdaryljak wagtynda 25 mübärek ýaşyndamyş. Enemiz Hatyjaň maly bilen tijaret edip, Şama gidip gelýär. Kän peýdalar bilen. Enemiz Hatyja heniz o jürek peýdalary malynda görmändir. We Pygamberimiz aleyhissalatu vesselamda gudratlary, mujizeleri görýär. Hä, şo ýahudi bir adam gygyrdy. Her kim başarsa ahyrzaman pygambaryň zenanasy boljak bolsa bolsun haýt diýdi. Men muny goýbermäýin diýipdir. Pygambarymyza sataşypdyr. Agaň Abu Talyba aýt, ertir irden meň öýüme bir gelsin, işim bar diýipdir. Agaň Abu Talyba aýt, ertir irden meň öýüme gelsin diýipdir. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam Şamdan gelenden 2 aý soňramyş. Ticaretden gelenden 2 aý soňra. Ohm Ebu Talyba sataşypdyr, dädesiniň dogany we pygamberimizi saklaýan agasy. Onda eý agam diýipdir, Hatyja saňa ertir irden geldi-ýa diýipdir. Fefezi'a Ebu Talib we kale, Mä turidu minna? Näme iş wakam diýipdir. Hatyjaň näme işi bolmaly biz bilen diýipdir. Mamla tamam boldy, peýda tamam boldy. Hesap kitap tamam boldy. Fekana leýle ejma ýeltewi ala firaşi minel hem. Ebu Talyba şu gije agyr geçipdir. Ýygnanyp, agym dönüm bolup geçiripdir daň atýança. Beh, Hatyjaň näme işi bolmaly biz bilen diýipdir. Ertir bolupdyr, Abu Talyp ýekeje özi enemiz Hatyjaň öýüne barypdyr. Fakalat mi wara setr. Perdäň aňyrsyndan kepläpdir. Ýagny bir utançly kep aýtjagy, haýa bilen, izzet bilen bir kep aýtjagy-da. Ýa Aba Talyp, udhul ala ammi fekellimhu en ýüzewwijeni min ibni ahike Muhammed aleýhissalatu wesselam. Seýiduna Muhammed aleýhissalatu wesselam. Habibuna Muhammed aleýhi afdalut teslimati we tahiyyat. Eý Abu Talyp diýipdir. Dädeme aýyryldy diýipdir. Agamma diýipdir. Agama bar-da ejaza al diýipdir. Maslahat bilseň diýipdir, meni Ballyň Muhammede jübtleseň diýipdir. Meni Ballyň Muhammede jübtleseň diýipdir. Fakale Abu Talib ýa Hatije la testehzii bi. Abu Talib aýdypdyr, Eý Hatije biz ýowalamasana diýipdir. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam eminlik bilen maruf we Abu Talibiň ýetimi diýip de maruf da. Mekke-i Mükerremede şeýle marufmyş. Eminlik bilen maruf, ýöne Abu Talybyň ýetimi diýilýärmiş. Beh, Hatije diýipdir, Abu Talybyň ýetiminiň gürrüňi we sen Kureýşde ýakaň belli bir pully a, iffet bilen, arassalyk bilen, heý, bir han zenana sen diýipdir. Fekalet, Belillahu Teala sanaahu. Aý, bu Allahyň emridir diýipdir, meň aýdanym et diýipdir. Indi bula Abu Talyp barada enemiz Hatija sözüni aýtdy. Fe arsalat sadiqataha desisen ila Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Hakylly, izzetli, şerefli we abraýly, hormatly enemiz Hazreti Hatija Pygamberimiz bu gürrüňi eşitmäkä O tarapdan-da ogrynça boýdaşy, ki ady Nefise bolsun, şony iberipdir. Bar-da Muhammede sataş diýipdir, jübtlenmekden çürim diýipdir, bir gulagyndan asyl, bir aýt-da goý, gör näme diýýär diýipdir. Onuň boýdaşy, enemiz Hatyjaň boýdaşy, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň Huzuryna gelip aýdypdyr, Ýa Muhammed sallallahu aleýhi we sellem, Mä ýemnauke en tezewwej? Sen näme öýlenmeýäň diýipdir. Enemiz Hatyjaň boýdaşy Nebi Ekrem aleýhissalam aýdypdyr. Nebi Ekrem aleýhissalam aýdypdyr, Mä biýedi mä etezewwej bi. Öýlener ýaly Elimde zadym ýok diýipdir. Liyunzira ba'san şediden min ledunhu we yubeşşiral mu'minin we yubeşşiral mu'mininellezine ya'melunes-salihati enne lehum ecran hasena. Fursat diýdigi bir wagt geçenden soňram öwüt alyp bolmaýar. Düýn çenşenbedi, şenbedi. Aglasaň, gan aglasaň, düýnki şenbe gelmeýär. Tamam boldy indi, gitdi, kyýamatda döwlüp gelmeýär. Gelse täze şenbe gelmeli. Wagt diýýärler, geçenden soňam öwrüp alyp bolmaýar. Döwregiňizi gözläň, 50 ýaşap dädele bar. Aglasala. Aglasala, aglasala! Jan Hudaý, meň 20 ýaşymy ber diýsele, birje ýyl yzyna gaýdarlamy? Gaýtmaýa. Wagt diýýänleri geçenden soňram jubran napezir ki jubran napezir tamam bolýa. Wagt diýýänleri sagat baka gadyryn bilip bolýa. Eý dost, pursat seňki meňkidir ha şu mahal. Wagt seňki meňkidir aşymal. Geçireme wagtyňy. Hiý bolman ýüzünden hatm et. Bir aýdan Remezan aýy gelýä. Eý Hudaý-eý, Remezan aý! Gijesiniň berekedi gündizinden başga, gündiziň berekedi gijesinden başga. Açyk aýdyp bereýin. Rejep aý şu mahal. Indiki geljek aý Şaban aý. Ahuly öwýändirler Rejep aýy. Şaban aý öwýändirler. Heýwere hak gürrüň. Ýöne Rejep aýyň şu durşuny, Şaban aýyň şu durşuny üýşürseň bara, Remezan aýyň birje sagadyna-da ýetmeýär. Men size açyk aýdyp bereýin. Rejep aý ahunly öwýändirle hak gürrüň. Şaban aý öwýändirle hak gürrüň. Emma Rejep aý bilen Şaban aýyň ikisini-de üýşürseň, Araz aýyň sagat sekiz bilen dokuzyň arasyna-da ýetmeýär bereketleri. Öwder Remezan aýy gelýä. Eý, Kurany Kerim inen aýy! Eý, Gadyr gije şu aýyň içinde! Eý, günde gije taraw okulýa, günde araza tutulýa, günde selälik wagt turulýa. Selälik wagt, Allah Tagala bilen bendäň arasynda bir jykyl ýanykly perde ýok. Bir jykyl ýaly perde ýok, o-da Remezan aýda. Işte araza gelýä. Şu mahaldan Kurany Kerim okysaň-a, araza aý gönünersiň. Seläligiňi iýersiň, kamat diýençä keýp edip öýüňde Kuran okaýarsyň. Keýp edersiň. Kuran bilmeýänler näme etýär? Tesbi alýar, aý bäş-alty sany sanap ýatyp galýar. Mesjitde galýar, zatda galýar, turanda ow sekiz-dokuz indi namaz okymaly beýle şeý. Emma Kurany Kerim bilýänleň ýüze-ýüz kamat diýençä keýp edip, ozal sofy bilen-de gürrüň edip goýýar, gaýrat et arada irräk kamat diý, mesjide kärräk jowan ogul-da geler. Bolýa diýýärdi. Berekella. Kamat diýençä Kurany Kerim okyýa. Allahu ekber. Pygamber janyň ruhuny şat etdi. Ata-babasynyň ruhuny şat etdi. Enesiniň ruhuny şat etdi. Özüniň ruhuny şat etdi. Öýüni bereketden doldurdy. Şeýtdirip mesjide barýar, namazdan soňram wagtyna görä boluberýär. Aý, ýüz gezek aýdandyryn, goý ýüz birinji bolsun, näme şikaly bar? Ýaňy Arazaý bir jowan oglan, kärger oglan gelip bir zat etdi, men özüm öz akullygymdan utandym şony etmedigime. Näme diýse gowy? Karger oglan. Araz aýy tamam bolanda, Ahunjan men bir Kuran okydym, şony ejemiň, kakamyň ruhuna bagş et diýdi. Heýlem berekella, haçan okydyň diýdim. Onda ozal Kurany Kerimi Ahun Nädemden hatm etipdim diýdi. Şil Araz aý, eý muň aýdan kepini gözläň. Müň ýyl mundan ozalyň gürrüňi dä-ha. Bagyşlaň, garaçy oglan, türkmen garaçy diýýärdi Ahun molla dähiline, garaçy oglan, karger oglan, işläp beren oglan. Günde selälikde turamda diýýär. Türkmen deslap çaý içýär, soňurrak meseläligini iýýär. Aýal çaý getirýär diýýär. Nahar getirýänçä ýigrimi-ýigrimi bäş dagy wagt alýar diýýär. Günde bir para okyjyn diýýär selälikde. Araz aýda tamam boldy, Kurany Kerimde tamam boldy. Şoň dogasyny etip bersem gowy boljak diýdi. Eý imanyňa döneýin seň. Eý seň berekediňe döneýin. Eý seň gabryň nuruna döneýin. Eý seň dünýäň Allajan saňa zamyn bolanyna döneýin. Hudaý Tagala Kurany Kerimde Kurany Kerime näme diýýär? Auzubillahi mineşşeýtanirrajim. Liyunzira ba'san şediden min ledunhu ve yubeşşiral mu'minin ve yubeşşiral mu'minine ya'melûnes-salihati enne lehum ecran hasena. Kurany Kerimi kaýýymen men size gaýýym edip iberdim diýýär. Biz ogul-gyzymyz medersä baramyzda, Oguljygyň gaýýymy kim diýýäs. Men dädesi gaýýym diýýäs. Diýmeýäsmi? Diýýäs. Hudaý Tagala näme diýýär? Men Kurany Kerim size gaýýym edip iberdim diýýär. Keýp edip öýüňizde Kuran okysaňyz, biliň ki Kurany Kerim siziň gaýýymyňyzdyr. Gürrüň öwürläp çöwrülemäýin, wagtym-da tamam boldy. Iki matlap boldy. Deslapkysy näme boldy? Men ahun jan toýumda bir hoş geçirjek gitdim, men toýa geldim ahun gürrüň berip otyr, ýok, çyn hoşluk şu toýda bar. Ruhuň hoş, ata-babaň hoş, pygamber jan hoş, Allajan hoş, ýüzüň nurly, öýüň bereketli, çyn hoşluk şu toýda bar. Emma hapa toýda ýüzüň nuruny aýyrýar, kalbyň imanyna zerer berýär, öýüňden bereket aýyrýar, ata-babaň nahoş etýär, pygamberi nahoş etýär, Allajan nahoş etýär, gabryň bibat etýär, ahyretiňi-de bibat etýär. O toýuň hoşlugy bolmaz. Ikilenjisi näme? Günäde-de hoşluk ýok. Palany, ajap kän nefer dusty bar, sms-leşýär, habarlaşýar, ýok. Şol adam, haram irtibatdaky adam dogasyndan lezzet almar, ybadatyndan lezzet almaz, namazyndan lezzet almar, ene-atasyndan lezzet almar, Mekgesinden lezzet almar, Medinesinden lezzet almar, imanyndan lezzet almar, ýöne palçyga batan ýanak bolup, zor lejeniň içinde ömrüni geçirer, belkem Hudaý Taala ahyr deminde imanyny almasyn, almasyn, almasyn inşaallah. Ahyrkysy-da Kurany Kerimden irtibatymyzy üzmäýliň, Kurany Kerimi Allahy Züljelal biziň gaýymymyz edip goýupdyr. Hemmäňize tüýs ýürekden teşekkür edýärin. Şu darganak zamanyň içinde Äpet zamanyň içinde, bolagoýçulyk zamanyň içinde ahun gürrüň berjekmişdik diýip, edep bilen, hormat bilen gulak asyp durmak hakykat imanyň alamatydyr. Hudaý Tagaladan tüýs ýüregimden isleýän, siziň hemmäňize ejri azym bersin, bererdem inşallah. Damat dost, sag bol. Allah Tagala saňa ýamanlyk ýüzüni kökezmesin. Gum düşseniň gyzyl bolsun, Hudaý Tagala geljek gelin menen, içeriň menen dünýe ahyr saadatda saklasyn, gözüň menen görüp otyň, ýüzlerçe neferiň haýyrlanmagyna sebep bolduň, biza derejäň hiç zat bilen çalyşma, inşallah kyýamat gün öňüňden ýalpyldap çykanda görersiň hemmämizde şaýat bolarys şonda.